Salam yaşlar, efirde Täze Tolkun gepleşiyoruz. Praga'daki stüdyoda siz bilen men Sahra. Şunki gepleşimizde mening durmuşumda ýatdan çykmajak köçe diýen tema boýunça türkmen sanly we owan sanly deňdoşlarymyz bilen söhbetdeş bolary. Şol umumy ýaşaýan çykyp, barýan köçäni Öňmüdäki 10 minutyň dowamında ýa hem belläp geçilmeýärlik men Sahra siziň bilen bilelikde bolan. Täze Tolkuna başlaýar. Täze Tolkun ýaşlar gepleşigimiziň şu hepdeki sanynda mening durmuşumda ýatdan çykmajak köçe diýen tema boýunça söhbetdeşlik geçirmek üçin studiýamyzda häzirki wagt Türkiýede ýaşaýan türkmen sanly deňdoşumyz Nesibäni şeýlede Türkmen awadyň Türkmen Döwlet Molimçilik Institutyny tamamlap häzirki wagtda owan sanly ýaşaýan türkmen deňdoşumyz Gudraty mehman edýäs. Deňdoşlar gepleşigimizde hoş geldiňiz. Hoş gördük. Her adamın öz durmuşuna dürlü ýatlamalar bolýar. Olardan birim köçe ýatlamalardyr. Köçe ýatlamalarynyň dürlü görnüşleri bolup bilýär. Bu wagtda şol köçäniň urunyna geçiren ilkinji söýgü duşu, şol köçede satylýan hora süýjisi, kitap dukanlary, belkem şol köçede her gün akşamara gedelenje çykýan adamlaryň üýşmelerini ýa-da şol köçe bilen baglanşykly durmuşyňyzda ýygaldyran beýleki wakalar hakynda gürüň etmek mümkin. Nesibe Gudrat bu arada siziň bilen gürüňdeşlige başlamadan ol. Bu tema boýunça biziň azathabar.com web sahypamyzda hem-de Facebook sosial uwamynda ýerleşdirilen forumda gelip goşan käbir tesbirleri siziň bilen paýlaşasym elän. Maksadatly okuyjymyz 50-nji mekdebiň gapdalyndaky köçe ýadyma düşýär. Her gün öýlen köçeden geçýän gyýdy görmek üçin mektepden gaçýan günlerim. Şol günler ahirem ola aňyrdy menem bärdi diýip tesbir alypdyr. Bäşim Rozmurad adly bir okuyjymyz bolsa, Mary Serhedawat arasyndan geçip gör. Ömür ýatdan çykmajak köçeler hadisaňda galar diýip öz araýşyny galypdyr. Emma bu deňdoşumyz şol köçeleriň näme üçin ömür ýatdan çykmajakdygy barada hiç il düşündürüş galdyrmanlar. Ahmet Döwletowaty ýene bir okuyjymyz bolsa, gowy tema ýöne duşuk geçýän köçem häzirlikçe ýatdan çykmajagy. İçim gysanynem şol köçe aýlanyp gaýtýan. Menne ütgeşik täsiri bar. Adaty asfaltsyz owa köçesi ýöne ýaşlyk ýatlamalan galjak ýerleriniň biri. Galandan Nesibeden talip bolanmyzdan soň görersi öz araýşyny galypdyr. Aman Recepwatly ýene bir okuyjymyz bolsa, Mary Mohadif Daýhan birleşik Kuliýew köçesi diýip özüniň ýatdan çykmajak köçesiniň adresini gysgaçyk beýan edipdir. Nesibe Gudrat siziň durmuşyňyzda ýygaldyran köçe haýsy? Men öz durmuşumda Türkmenistan döwletindäki Lebap vilayetinde institutunda okudum. Şol umumy ýaşaýan çykyp, barýan köçäni şol tarapda barınca. Şonda öz deňdoşlarym bilen, ýani öz sınıfdaşlarym bilen, öz grupdaşlarym bilen fikralşyp, näçe oýnaşyp, tarip berişimiz men durmuşumda ýatdan çykmajak toplaklar. Nähil aýratynlyklar bar şo köçäniň? Aýratynlyklary şol köçäniň sebebi her deňdoşuna baranda her kim her öz topary bilen ýa deňdoşy bilen topar bolup ötüp geçipdi da käbir gözüne ýakdan dostlarym bolýar, käbir gözüne ýakdan grupdaşlarym ýa şol institutda okuyanlar bar. Şolaryň men görýän adamlaryň görýän de şol adamlaryň içinde şonuň üçin şo köçe barany ýatdan çykmajak köçe Sawal Gudrat, beren gürüňleň üçin indi Nesibe sen durmuşyňda iň bir ýygaldyran ýa-da iň bir ýatdan çykmajak köçe haýsy? Meň durmuşymda ýatdan çykmajak köçe
diyenimde men mektep köçämi aýdyp bilýän. Näme ise mektep köçämde, mektep ýyllarymda deňduşlarym bilen, näbilem mollymlarym bilen o köçede bilelikde ýören ýollarym we bilelikde näbilem geçiren günlerimi ýatlaýan. Onun için men mektep ýolumy, ýani mektep köçämi ýatdan çykmaja köçe diýip aýdyp bilýän. Nesibe, şol köçäniň aýratynlyklary barada näme aýdyp bilersiň? O köçe kendi giymiş köçede derdi, asfaltsız köçedi. İki tarafında da meyve ağaçları vardı. İzdeler, alma, nevleyin, armut, değişik meyveleri vardı. Biz de okuldan gidişte de, gelişimizde de kızlar bilen, oğlanlar bilen toparlaşıp, klaslaşlarımız bilen üyüşüp o meyve ağaçlarına meyveyi yerdik. Nämçin diýse bilýäňiz sentyabr aýlarında hani almalar pişýär, hani käbir almalarda hani pişenok biz pişmese de näbileň o dostlarymyz bilen, deňdoşlarymyz, joralarymyz bilen onu toplap iýmende başga bir süýdülügi bolup tapýardyk. Näbileň men o köçede indem diýerler, o ağaçlar ýok, ketipdirler, o ýolu giňeşletdiler diýerler. Ýöne näbileň men aklymda o köçe, o dağ köçe ve meyveli ağaçlar bilen dolu köçe bolup ýatlaýan. Benim dostlarym bilen geçiren en gowy, en basyar zamanlarymız, okul ýyllarymız o köçede. Nesibe, sen häzirki wagtda Türkiýede ýaşap ýörsiň. Gudratam häzirki wagtda owan sanyna ýaşaýar. Meselem Gudratyň durmuşynda ýatdan çykmaja köçe Türkmenawatda ýerleşýär. Seňem durmuşyňda ýatdan çykmaja köçe Daşowda ýerleşýär. Ýygyňyzda dolanyp gaýtadan şol köçäde dolanmak isleseňiz, nämeler etmek islersiňiz? Men dolanmak islerdim. Näme diýse o köçede men ýaşlyk döwrüm, sağlık döwrüm, näbileň o köçelerden ýörep gidip gelip olar ýalyk ulaldyk. O ýüzden de herkesde mektep döwrüni, näbileň institutda okan döwrü onun üçin hemmeňim bagty ýaryndan çykmaja fursatlar, ýatdan çykmaja köçeleri bolduğunu düşünýär. Men üçin de hemmemiz üçin de men pikirimde mektep ýyllarymyz, institutda okan ýyllary deňdoşlarymyzyň hemmeňimde o ýyllar hemmede hani ýygyna gaýtyp gidip o ýyllaryny, o günlerin, o fursatlaryny gaýtaltandan ýaşamany islendigini düşünýän. Menem o ýyllara dönmeyi islerdim. Sağlyk döwrüm. Sağ ol Nesibe, beren gurulmaň üçin. Gudrat, sen bu barada näme pikirde? Hususan benim özüm kaydıp dolanmağa, kaydıp barmağa mümkünçilik bolsa, şu kurtaş dostlarım bilen oturup bile barıp şu muhalımın haliyadayını sorasak ve alım bilim berkiriyelen muhalımın hal ahvallarından sorasak tamam şu öz dindaş grupadaş dostlarım bilen oturup yine şu köçeden şu ülke talip döwründe ýatlar şu köçeden ýetip barıp şu muhalımın haliyadayını sorasak nesinin amasa. Sağ ol Gudrat. Bu arzularyň, bu niýetleriň hasyl bolmagyny dileýäs. Nesibe? Benim ýzyma dolanyp barıp bilýän, okulumy görüp bilýän ýöne döwür değişti. Geçen zamanlarda ýarlyk hiç bir adam bolmaz. Näme üçin Nesibe? Hem için bizim näbileň men Türkiýede näme ölken klasdaşlarym Russiýada okaýarlar, näbileň Ukrainada var, her ýerde var. Hemmemiz dağıldık. Hani men gitsem 4-5 tane klasdaşlarymı görüp bilerin, mugallimlerimi görüp bilerin. Ýöne hemmemiz bir-birimizi görmek ýalyk bir fursatymyz ýok. İnternetten görüşýär. Nesibe, şu darajy köçedäki baglarym kesipdirler, baglarym goparypdyrlar, aýrypdyrlar diýjek olanmy. Indi barsam köçede öňküýäli bolmaz diýjek olan. Ýok, ýigde de ýok, almada ýok diýerler. Hiç bir zat yok. O daha köçeni ulakan köçe yaptılar diýerler. Yok. Köynedeki ýalyk däl. Hemme zat täzeden yaptılar ya. Yok. Has gowy köçelerde has gowy wakalar başdan geçirmeňizi arzu etýän. Sağ olun. Gepleşim zatnaşyp beren gurulmaňyz üçin köp sağ olun. Sağ olun.
Yaşlar deňdoşlarymyz nesiväniň we gudratyň öz durmuşyna ýatdan çykmajak köçeler barada beren gurrunlaryny dinlediňiz. Siz hem gepleşigimizde gatnaşyp deňdoşlarymyz ýaly öz pikir garaýşlaryňyzy biziň bilen paýlaşmak isleseňiz ýa-da gepleşigimizde gatnaşan mehmanlarymyzyň pikir garaýşlary bilen ulalaşman, olaryň pikir garaýşlaryna goşmak isleýän zatlaryňyz bar bolsa, baş üstüne biziň hat email belgisi adatradio.org email adresimde hatur edip bilersiňiz. Öňümüzdäki hepdäniň şenme güni täze tokluny duşýança hoş.